Feýmelläle öýdýän hiç kim. Inni araňyzdaky şonça zatdan soň bardak utordy diýenmi? Bu gedek ýüregime maklyma mutardy diýe. Utardy. Bu gedek meni geçdim ondan. Inni hiç küýsemer näýdýän? Men feýgi bir-biriňle uğraşmak däl, töwerekdäkiler bilen uğraşmak mümkin edýärdim. Olan ýaly eken. Elmidama ýeňip ýaşaýan adam feýgide ýeňildi diýsen ha? Edil kim yeňdi, kim yeňildi ona bilemok. Ýöne men öz feýýan gyzym bitirdim. O bolsa onu feýýan adam bitirdi. Hiç duymadık yani, seni yılmaz yani, hiç bulmadık yani.